Mehriban ýyleşler, Türkmenistanyna ilkinji gede. Türkmenistanyň telewizioni, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň masabat müdürligi tarapyndan häzirki zaman tehnikasynyň üstü bilen ýurdumyzda geçirilen Amul Hazar Avstrali ýarşy esasyna döredilen we Amul Hazar atly 3 ölçegidäki oýun döredildi. Oyunnu her kim yürüytü enjamlar arkaly, bütün ýolun geçiş döwrüne duş gelýän ähli päsgelçilikleri ýeňip geçip, tebigatyň dürli şertlerini öz sürüjülük ussatlygyny synak biler.